Çarşembe günü 15-nji iýunda daňdan Mary welaýatynda güýçli ýel turdy. Ýeliň netijesinde käbir etraplarda elektrik togu kesildi. Şeýlede durmuş maksatly deshalaryň, ýaşaýyş jaýlarynyň we dukanlaryň üçeklerindäki örtükler gopdy. Ýel ekrançylyga hem täsir ýetirip daýhanlary uly zyýana goýdy. Bu waka howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşriniň Türkmenistanyň käbir sebitlerinde güýçli ýeliň turmagyna garaşylýandygyny duýdurmagyndan bir näçe gün soňra gabat geldi. İlk asmana bulut ornaşyp ýyldyrym çakdy, emma ýagyn ýagmady. Daňdana golay güýçli şemal başlady. Dip Mary şäheriniň ýaşaýjylarynyň biri anonimlik şertinde 15-nji iýunda gurrun berdi. Adatlyk radiosynyň sebitdäki habarçysynyň maglumatlaryna görä, welaýatyň käbir etraplarynyň daýhan birleşiklerinde elektrik simleri hatardan çykyp üzüldi. Häzirki wagtda ençeme hojalyk togsuz galýar. Yerli elektrik edaralarynyň işgärleri şu gün ýetişdigimizden bölekleýin tok berer diýerler. Ýöne olar bejermeli ýeriň kendini hem belläp eger ýetişmeseler, onu togyň ertir berilejekdigini aýdýarlar. Dip ýaşaýjy sözüni şeýle dowam etdirdi. Ýel köp adamyň jaýlarynyň üçeklerindäki örtüklerini sowurup ýere düşürdi. Köp ýerde jaýlaryň üçekleri goňşularynyň ýa-da özleriniň ýyşigine duran ulaglaryň üstüne uçdy. Jaýlaryň üçeklerindäki çanak antennalarynyň köpüti de uçup ýere gaçdy. Habarçymyz köp ýaşaýjynyň öz üçeklerini bejermek üçin serişde sarp etmekden başga goňşularynyň awtologlaryna ýeten maddi ziýanyň öwezini hem dolmagy çalışýandygyny belledi. Şol bir wagt ol ýeliň ýetiren maddi ziýanynyň öwezini dolmak meselesiniň käbir ýerlerde dawaly bolup galýandygyny hem habar berýär. Onuň sözlerine görä şäheriň sowda nokatlaryndaky dukanlaryň üçeklerindäki örtükler hem uçup duralgalarda duran satlyk awtologlaryň üstüne gaçdy. Häzirki pursatda munyň öwezini kimiň dolmalydygy barada dukan eýeleri bilen ulug satyjylarynyň arasynda düşünşmezlikler dowam edýär. Dip efirde adynyň tutulmazlygyny soran ýagdaýdan habarly marly telekeçi habarçymyza beren maglumatynda aýtdy. Habarçymyz ençeme maddi ziýan ýetiren ýeliň adam pedalaryna sebäp bolandygyny ýa bolmandygyny anyklap bilmedi. Ýöne ol ýeliň ýetiren ziýan netijesinde yaralanyp hassahana düşen adamlaryň bardygyny aýtdy. Kakasyny ýitirip pata tutup oturan bir hojalykda düzme palatanyň içinde ýatan adamlaryň üstüne palatkanyň demirleri gaçdy. Köp adam şike salyp olaryň bir näçesi hassahana ekidildi diýip ýagdaýdan habarly marly ýaşaýjy aýtdy. Habarçymyz güýçli ýeliň sebitdäki miweli baglary, bakça önümlerine yaramaz täsir ýetirip daýhanlary hem uly zyýana goýandygyny aýdýar. Düň galla meýdanynda buğday ýygylyp alnandan soň ertir traktor tutup öýe akders diýip ýygynyň tamanyny üýsürip goýduk. Ýöne bu ýerden barsak, düňki üýsürilip goýulan tamanlaryň birem ýok. Ýel bir çöpem goýmandyr. Hem taman gitdi, hem de kreni tutulan traktoryň hakyny tölemeli bolduk. Diýip marly daýhanlaryň biri habarçymyza gurrun berdi. Mardaky tupan marada ýurdun resmi mediasynda maglumat göze ilmeýär. Ýöne bu tebii hadise howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşriniň Türkmenistanyň we goňşy Özbekistanyň käbir sebitlerinde güýçli ýeliň turmagyna garaşylýandygyny duýdurmagyndan bir näçe gün soňra gabat geldi. 10-njy iýunda Türkmenistanyň Daşowy, Ahal, Mary we Lebap welaýatlarynyň käbir ýerlerinde tizligi sekundda 15-20 metre çenli ýetýän güýçli ýeliň we käbir ýerlerde tizligi sekundda 18-23 metre çenli ýetýän güýçli ýel bolar. Tozonly tupanyň ýa-da gar tupanynyň bolmagyna hem garaşylýar diýip neşir 9-njy iýunda çap eden maglumatynda ýazdy. Marda güýçli ýeliň turmagy sebit häkimetleriniň Türkmenistanyň öňkü prezidenti, Milli Geňeşiň halk maslahatynyň başlygy Gurbanguly Berdimuhammedowyň welaýaty etmegine garaşylýan saparyny berk taýýarlyk görýän mahalyna gabat gelýär. Habarçylarymyz 9-njy iýunda başlanan taýýarlyklaryň çäginde köçelerde giň gerimli arastaçylyk işleriniň geçirilýändigini, ýollaryň süpürilip ýuwulýandygyny, haşal otlaryň çapylýandygyny, ýol belgileriniň, käbir jaýlaryň üçekleriniň, derwezeleriň we haýatlaryň renklenýändigini habar beripdiler. Ýeliň bu taýýarlyklara ýetiren ziýanynyň anyk gerimi nämälim bolsa da, onuň arastaçylyk we awatlaýyş işlerini puja çykarandygy iki uçsuzdyr. Türkmenistanda soňky ýyllarda, hususan da soňky aýlarda anomal howa hadisalary, şol sanda güýçli tozonly ýerler ýygy-ýygydan bolýar. 2022-nji ýylyň başyndan bäri ýurtda şeýle ýerleriň adyndan ony golaýynyň bolandygy barada habar berildi. NASA-nyň Yer observatoriýasynyň 3-nji aprelde çap eden maglumatynda Türkmenistanyň Mary welaýatynyň
kosmosdan düşürülen suraty ýaýradylyp, Sebitde baharyň umumy alamatlaryndan biriniň tozandygy aýdyldy. Habarda Sebitdäki guraýan kölleriň tozanly ýelleriň döremegine goşan bolmagynyň mümkindigi hem bellenilýär. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtda turýan güýçli şemal tupan ýa-da sil suwlarynyň joşmagy ýaly tebii hadisalar barada ne öňünden ne de ýanyndan açyçan beýanat bilen çykyş edýärler. Şeýle-de tebii hadisalaryň netijeleri, ilata ýetiren täsirler barada hem hiç zat aýdylmaýar.